Türkmenistanyň tebii baýlyklarynyň iyisi kim? Bu sorag ýurdumyzyň nesilleriň çagan geljegini kesitleýär. Sen muňa öz başdak pikirlenip jogap gözlemegi möhümdir. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 14-nji maddasyna şeýle bellenýär. Sitataň başy. Yer we ýerasy baýlyklar, suwlar, ösümlik we haýwanat dünýäsi, şeýle hem beýleki tebii baýlyklar Türkmenistanyň umumy milli baýlygy bolup durýar. Sitataň soňy. Milli baýlyk ýurdumyzyň ähli baýlyklaryny yer, nebit, gaz, pagta we çiğmaly Türkmenistanyň çäňine yerleşýän satyp peýda görüp bolýan baýlyklary öz içine alýar. Durmuşda tebii baýlyklar Türkmenistanyň umumy milli baýlygy hususy emläge öwrüldi. Milli baýlykdan alynýan peýda maliýe serişdesi hökümetiň öz eýçiligindäki kampaniýalaryna aktarylýar. Hökümet ýylda nebit gaz satyp azyndan 11 milliard dollara barabar girdeji alýar. Girdeji baýlygyň hakyky ýesine ilatyň zerurlyklaryna gönükdirilenok. Ýurtdaky halkara uramalaryna görä, vilayatylaryň owa ýerleriniň ýaşaýjylary aşa garyplikdan, jaýsızlykdan, ýokary işsizlikden, keselçilikden ejir çekýärler. Nebit gazdan gelýän girdeji öz ilatyny dünýäden üzmülikde fiziki we emosional zulum bilen gaflat uykusyna saklayan awtoritar rejimiň kislorodydyr. Döwletiň Türkmengaz, Türkmen nebit kampaniýalary ägirt uly tebii gaz we nebit gorlarynyň önümçiligini we eksportyny berk gözegçilikde saklaýar. Alynýan girdejiler döwlet büdjetine görkezlenok, ilata hasabat berilenok. Türkmenistanyň halky umumy milli baýlygyň nirä we nähili maksatlara sarp edilýänligi barada habarsyz galýar. Ýöne iki sany fakt belli. Ýylda 11 milliard girdejili ýurtda ortaça aýlyk $100. Resmi maglumata görä ilçihanalarda pasportlarymyz täzelap bolanok. Täze döwletde printer satyn almana serişde ýokmuş. Türkmenistanyň tebii baýlyklarynyň eýesi kim? Hökümet şu soragy bermediligiň üçin seni däp desurlarymyz we öz tükeşik milli ýöregelerimiz bar ýaly propagandaly gep görüňleri bilen esas soragdan ünsüň soňýar. Sowet Soýuzy döwründe türkmenistanylar ýerasy baýlyklary dolandyryşyna göne gatnaşdyrylmasa-da, döwlet ilatyň uly bölegini mut bilim we saglyk goraýyş hyzmatlary, ýaşaýyş çaýy, amatly pensiýa tölegi bilen mertebeli ýaşaýyş derejesini üpçün edýärdi. Metbuat ilatyň meselelerini galdyrýardy. Adam döwletiň aladasyny duýýardy. Ilatyň hereketlerinden çen tutulsa, halk öz sowgudyny, jogapkärçiligini duýmaýan ýaly özüne alyp barýar. Tebii baýlyklaryň eksporty bilen gyzyklanmazlyk, serişdeleriň anyk nähili ilbähwitli işlere harç edilýänligi barada soramadlygy, talap etmezligi bularyň ählisi ilatyň pes aň düşünjesini görkezýär. Elitaň uly bölegi şeýle katastrofik derejedäki talaňçylyga syn edip gatnaşyp şahsy bähwidi üçin dymýar. Eýse watanyňa bolan söýgü tebii baýlyklara bolan geleňsiz garaýşyň bilen ölçenýän bolsa, sen oňa nähili baha bererdin? Ýurdumyza adamyň güzgüni ösüşiniň düpli deňsizlik bilen şu sowalyň arasyna uly ara baglanşyp bar. Türkmenistanyň tebii baýlyklarynyň eýesi kim? Kanuna görä tebii baýlyklar döwlet eýçiligine we halkyň adyndan döwlet tarapyndan dolanyrylýar. Halkyň adyndan dolandyrmak gowzat, ýöne awtoritar syýasy rejimde halkyň ýagdaýyndan habardar, il bähwitini goraýan ýekejede institut hem işlänok. Mejlis, döwlete daral raýatlara garşy uruş alyp barýarlar. Olaryň ýaragy dymmak, parahorlyk, äsgermezlik, fiziki we emosional basyşlardyr. Ilatyň radyçylykly dymmagy bilen Türkmenistanyň tebii baýlyklary kişi bir toparyp baýlaşdyrmak üçin sarp edilýär. Türkmenistan öz tebii baýlyklaryny başga ýurtlaryň däl ilki bilen öz raýatlarynyň bähwitleri adamyň ösüşi üçin ulanmaly, öz ykdysadyýetynyň östürilmegini höwetlendirmeli. 35 ýyl bäri tebii baýlyklarynyň satywyna hiç hili jemgyýetçilik kontroly ýok. Pudoň dolanýyşy ýapyk galýar. Hökümetiň awtoritar, açgöz, adamkärçiliksiz dolanýyş stili indiki nesillere peýda getirmek baradaky gurrun aňarda dursun, şu nesliň ösüş zerurlyklaryny, talaplaryny ödäp bilmeýär. Halkara uramalaryň iri banklaryň maglumatlaryna görä, ummasyz uly serişdeler ýurduň daşyna saklanýar. Türkmenistanyň durnuklaşdyryş gaznasynaky serişdeler barada ilata maglumat berilmeli. Gazyň, nebitiň, pagtanyň satywyndan alynan girdeji aýratyn bir gazna goýulmaly. Gaznanyň girdejisi Türkmenistanyň halkyna geljek nesillere peýda getirmegi dowam etdirer ýaly iş alyp barmaly. Biziň tebii baýlyklarymyza bolan garaýşymyz, düşünjämiz watanymyza bolan söýgüni topraga bolan sarpany şöhrelendirýär. Türkmenistanyň tebii baýlyklarynyň eýesi kim bolmaly?